Aýyň 26-syna ýurda dolanmagynyň mümkin bolup biljegini aýdan negde ýygyna uratma merkezi seniň ýurda gitmegiň indiki aýa galy diýip täzeden habar beripdirler. Sebäbi bolsa Türkmenistan konsullugynyň Umytjan üçin ýurda dolanmagy entek tasdiklanmandyr. Umytjan üçin ýurduň içinden tasdiklama garaşýarys diýip göç edarasyna konsullukdan habar gelipdir. Özüň hem konsullugyňa jaň edip gyzyklanyp bilersiň diýip konsullugyň telefon nomerini beripdirler. Emma Umytjanyň aýtmagyna görä onuň telefon jaňlaryna jogap beren bolmandyr. Terrorist rejimiň şuňa meňzeş ýagdaýlarda karar bermegi näme üçindir bir gowşokluk görkezýändigi hemmeleriň kellesinde sorag alamatyny öredýär. Rejimiň özüni beýle alyp barmagynyň bir näçe sebäpleri bolup biler. Emma rejim üçin iň gorkulu sebäpleriň biri bolsa Türkiýanyň türkmen watandaşlaryny köpçüliklerini tutup deport edip başlamagy bolup durýar. Deport bolup ýurda dolanan adamlaryň gazançlary we maksatlary ellerinden alınýanlygy zerarly ýurt içinde gahar gazawyň artmagyndan howatyrlanýan terroristler bolup billiginden uçkun çykmalygy üçin sersaply ädimler ätjek bolýarlar. Umytjan Kuzubayew ýaly şahsiýetler bolsa şu gyzgalanly döwürlerde deport edilmegi rejim tarapyndan häzirlikçe islenilmeýän adamlaryň hatarynda.